Eň betdälikler bilen dolu bölüme hoş geldiňiz. Men diňleseňiz, şu günkü kelläňer nosan almaýan $90,000 lampa. Ejeňiň içinde ikisini sıkıdam almaýan. Erkek galaytdan o. Sen alaryň $90,000. Yeni birinin aýtman ora. Hormatly Mustafa, ссылкасын aşakda goýup geçer. Lewap welaýatynyň Sayed etrawynyň Mara şäheriniň Gektar. O ne gektar? 1, 2, 3. Hemmeňize salam dostlar. Men Bu jene harafat. Eyle. Harafat. Ne özüňe şoňal gülkünçdirini etýänmeýsin? Bar başga oýunjoklar oýnasana sen. Gideýin bolna. Bar. Wow, ýoluň akkosyny bar. Harafat bolaşyny. Ýa kysam üçin men sizden ötünç soraýan, men ýöneköý student. Täze bölüme hoş geldiňiz. Men diňleseňiz şu bölümi sypdyrman görüň. Ay, görüň-de. Onu näme? Çaýyňyz kökäňiz ýanyňyza alan bolsaňyz, biz başlaýar. Hindistanyň Uttar Pradesh ştatyna ýaşap ýören bir doktor polisiýa arz edipdir. Doktoryň aýtmagyna görä, ol özüne 7 milyon rupi, ýagny $90,000 barabar lampa satyn alanlygyny we satyjynyň lampanyň içinden jyn çykaryp görkezýändigini aýdypdyr. Doktoryň aýtmagyna görä, satyjylaryň biri özüni jadywy hökmünde görkezip, lampanyň içinden jyn çykaryp görkezipdir. Ýöne lampany hem jyny ellemege gadagan edipdir. Jadywy oňa lampanyň öýüňize şatlyk, bagyt, agzybirlik getirýändigini aýdypdyr. Doktor özüniň alanyny öýüne gidenden soň bilipdir. Polisiýa bu iki kezzabyň başga-da bir näçe maşgalany şeýdip alanlyklaryny anyklapdyrlar. Olaryň adamlara allap gazanan pullary bir näçe milyon rupi barabar. Bir näçe milyon rupi barabar. Gözüňe ýetir bara. Şoňalyk özüne alanyp $90,000 satyn alýan, lampa satyn alýan bir adam da bir näçe adam bar. Şunu gerektirir de Hindistana jyn modam kaýar. Sen nä horagyn diýen. Lampa kurnasak $90,000 maskala bir gezecik satsak bolýar. Eýem bir näçe ýyl bäri Amerikanyň Rabbit şäherine ýaşap ýören adamlar özlerini eýni häkim bolýarmy ýa owa sebet bolýarmy? Häkimdir bolun. Evine owa sebet diýjek. Owa sebedem türkmen sözleri dälýärmi? Owa sebet diýip öwrenşip dursa. Kes. Garaz üýtgeşip görnüşde saýlaýarlar. Dalaşkarlaryň hemmesi öz garynlaryny açyp göremeliler. Elbetde bu oýun däl. Sebäbi 1988-nji ýyldan bäri Rabbit şäherine diňe itleri owa sebet diýip saýlaýardylar. Ýakyn günlerde Wilbur lakamly Fransuz buldogy şähere häkim edip bellenildi. Täze häkimiň şäher nädip dolanyrjagy barada maglumat ýokdur. Ýöne ol eýem öz dalaşkarlarynyň saýlanmak üçin bir näçe işler ýerine ýetirýärdi. Bir näçe işler. Hekaýan jemlesek etiniz bolsa Rabbit hese götjäňiz, aýlajaňam
Inni bolsa bir azajyk gynançyrak täzeliklerimiz bar. Mario Ritter adynyň bir oglan Daisy adynyň bir gyz bilen duşuşmaga başlapdyr. Ýöne Mario başda bir zady soramagy ýadyndan çykarypdyr. Daisy anyň maşgalasy Indoneziýanyň Uluwatu Nusa tarapynyň Tenggara welaýatynda ýaşaýan eken. Ol ýerde bolsa öz gyzlarynyň başga welaýatdaky adamlar bilen gürleşmegine gaty gowluk bilen garamaýadylar. Daisy anyň maşgalasy uly goppan tuturypdyr. 20 ýaşly Daisy anyny maşgalasy öz öýüne alyp gaýdypdyr. Mario bolsa eden iş üçin ceza hökmüni başaşak durmaga mejbur edipdirler. Semua manusia berdosa. Ya, Ina. Itu dari Bapak Mama ya, semua manusia berdosa. Kawan dosa ini yang kita perbaiki. Janjian tuh. Ya. Itu saya sama Ina. Daripada kemana-mana, tujuan tidak jelas, ada apa-apa di sana bagaimana? Nah, ini Tuhan masih membantu kita, Ronan yang boleh membantu kita sehingga kita dapat sampai sekarang ada di keluarga. Video samara. Ya, smart kita. Oh, Mario. Oh, Mario. Inni bolsa başka täzeliklerimize geçdik. Ballon mu? Ballon ne? Inni bolsa günüm. Inni bolsa şu günüň iň bit täzeligine gelýär. Türkmenistanda 27 kilogram agramly hyýar Guinness'in rekordlar kitabyna girmege ahmal. Lewap welaýatynyň Sayed etrawynyň ýaşaýjysy Hemra Babayew öz mellegine 27 kilogram agramly 96 cm uzunlukly 85 cm diametrli hyýar ýetişdiripdir. Bu video siziň dikkatiňize ýetýänçe belki de Guinness'in rekordlar kitabyna giren olmagy ahmal. Elbetde men bu täzeligi Instagramda gördüm. Instagramda goýulan postun aşagyna ýazylan kommentariýalar biziň türkmen halkymyzyň näýeli degişken we dile çeperdigini ýene bir gezek suwud edipdirler. Thanks. Gelätdir. Straniçasyny zakryt edipdir. Etdim. Ne bunu patpisatsam kabul etdiňçe garaşyp oturýan menje. Kommentariýalar bar eken. Inni bilýär. Inni bütün dünýä bilýär diýe kimiň hyýarynyň goçaklygyny. Ýene bir ýazypdyr. Aýdýa sorasaň diýe bir kikile çekip bererim gaýankydan nat. VIP aşkawat. Sizem patpisatsa bolup bilerdiňiz. Ýakyn günlerde Aşgabat şäheriniň 1990-njy ýylda we 2020-nji ýylda düşürilen videolaryny goýupdyrlar. Ara tapaut, hayran galdyryjy. I'm a lone wolf. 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 I'm a Iki 3 saatla tawallaşak. Men gidesim men akşalan gelin. Näme? Problemam ama. İyi sen şeyden uğraşıyorsun. Şeylerik bilen dostlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videoda
Instagram'dan gelen, sizden gelen täzelikler goýmak islerdim. Ýöne siz uğratmansınız. Aşağıda Instagram sahypamyz goýýas. Rolige giresiniz gelse, özüňiz görkezesiniz gelse, ýa-da başyňyzdan geçen üýtgeşikler bar bolsa, ýa-da bilýän üýtgeşik täzelikleriniz bar bolsa, bize uğratyp bilersiňiz. Salgyňyz. İşte gerek. Okkasana be. Şeýlelik bilen dostlar, videomuzun sonuna geldik. Biz sizinle hoşlaşýas. Indiki bölümlerde görüşýänçek. Hoş. Sağ olun. Bärdi. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Erken. Erken.